Yüne cana tip duruyorlar da yüne bulur bulgusu. İnsan gördüm 100 tane canalı barsı bir de degenler. No, ben ay daha Men kim? ekranı Steyten yedi. cana da arkayınca ama. Yine ben sporlar şu işe geldim. Ben kadar kalanlardan getiriyorum. Veredim. Ben şu an yine gün içine paylaşıp bilmeyen. Bizim yerimiz kapataşla bağcılar dikkat Uğurttular. Kada uğurttu değiller işte. Uğurtluk onlarınca da. Hadir gelmek üçünüm 60 verlik 87 numara cevaplar. Size koy aç adres verirler. Krem, sabun, iç geçik, pijama, neyme gerek olsa bizim şuna elimizde vardır hadir. İçiren size koydum. Emrade bahaları bilen korkutup geçecekmiş. Suyun. Başlattın mı böyle yanına? Başladın mı sen? Biraz kremlerin yana nimetin bir yerini görüldük diye koyup bir şey ama. Kalan dinle kara krem ağdal yanlar. Öngünün onu aytmadı diyeyim şeyler. Ağdal yanlar son çıp kara kremden alın. 200 manadan bakası var. Ne bileyim sauna her şey mi bilen oturup saunun hem görüşünü neme peyda ediyor. Hayfizler neme saun ulanmalı. Şolar aytıp verecek size otur hatta başlarlar şey mi? Başlar. Boyunuzu inetecek olma. Sen like sonra başlama. Sakran dedi var sana da mı? Like ham gerek ya bize aslında like. İnni bize ken berliyan sonra. Bize aydayında saunlar var dedim. Ken bilmeyen akılım siz alıp ulan yan olmanız mümkün ya. Çok kişi inne TikTok giren ya Instagram inne giren ha. Çok kişi aydın diye. Mesela sana sonra şey ama sütlü ballı neme peyda ediyor. Hem yüzler için ve tüm hava cilt tip uygundur diye genel temizlik, ölü deriler arıtmaya, cildinizi yumuşatmaya, parlamasına yardımcı olur diye. Türkçe düşünüyorlar da yani Türk kanallarına kendi görüyorlar. Kara diye bütün ya yüzler için ya yüzünüzü parladır diye. Onun diye arasala ya yüzünüzü diye. Ölü derileriniz var ya şu an. Gala kaçak derilerinizi ayır ya sakran dedip alın. Almak için hem şema can etmeli. 60 birlik 83 87. Yine like koysanız has bir yer. Birim sizden xaiştim 15-20 manattan 70 anca savunlar satılanlar. Olan nisip olsa özleri ayırarlar ne yakınına yönü. İki tükü yerde satılan yer vardır 15-20 manattan. Şu bize değişti değerler. Pazel kadar yüzünüzden bolmayacak olsanız, yüzünüzü ervet etmeyecek olsanız gayret edip şoları alman satıcılar vicdanınızı elinize koyun gayret edip. O pul kazanmalı yönü halal bilen kazanmalı akılım. Düşünüp bilen mi etmeyen şu zatları. Bizim optum yerlerimiz var. Şeyma can atsanız optumum size uğratıp veriyor. Kara şolar ya limonu yem belirtmemize gerek yok. Limonu kara toçkalar için yağlı yüzler için evet yüzündeki dürtükler için. Hava onun marketlan hiç pazelka satyan değerler. Aptava hiç pazelka satyan değerler. Miriyedem şolar yani. Çok yer başka. Şaydan mara gayret hep şuna like koyun, komentar yazın, sakran dedi balon. Şaydan sevda ediyenlere seslenyen. Xahiş dediyen pazelka saun iki tüke çıkıyara şun üstünüze getirirler 15-20 manattan. Gayret edip almayın da siz esas satıcılara değişti şeyler mi? Xahiş dediyen marketlan hiç pazelka satan yok. Juda olmasa biz öz bilen yerimizden alacak deysen de arkayın işe canarıp 40 manat bakası var. Onun ne sanaktan geçseniz optima giriyor? Jo 16 sanak bir blokta. Bir blok alsanız da yem optima giriyorlar. Başka baka bolyanlar. Satman alın özünüz koçanızda paylaşın. Qaratçalar yal arkayın alıp biliyaniz. Pirinç neme peyda? Resk ayt geçeli. Pirinç alerji yüzler için ve ağırtıcı deme. Ağırtmana o da hatta kömür ediyor. Ondan sonra arkayın mara şeyma canı da ben sonra biliyaniz. Faunur bara. Oy! Şunu koyayım. Ya barlay like basayım sen. Akılım, dine like basın, başkalarının önünden çıksın. Biz için basın akılım, gayret edin, hemen özünüze yem koyulur. İnni geç sütlü, geçin sütünden edilen doğallar, kıymet diyen de akılım. Şun bir nimesin bilseniz var, ananın da
Bilmän şoňa ýudum. Geçsitlämi? Owa. Näme peýdäl? Han aýdyp geçeni. Bul bara agardyjy bolup gitýär we mikroplar üçin bolup gitýär. Hamyň içindäki hapalar arassalaya. Ya bir gedek ulanyp bolan, anlar aklym 100 bir gedek ýugyp 100 naklisleme. Bunun namam bar. Voston zatdan yanık bolsa var ene ullanıp bilmeyen adamlar yan yara şoňa ýerine ullansaňyz gün agartyp başlaýar. Men ýöne ýerek hiç çeçen bir zat reklama etmeýän aklym. Lüboy marketlerden alyp bilýän, alyp bilmeseňiz gün şema jaňa dip alyp bilýän, gün dastavka etýänler aklym. Sahran edip alın. Ýüne jaňa dip durýarlar-da, ýüne bolur bolgusa. Insa gördüm 100 tane jaňa barsy bir de degenler. Neyse devam etýär aklym. Klubnika bilen zeytinli ikisi şowur nemede. Näme diýinne? Şowur ikisiniň düzümi. Düzümünne şowur näme peýdalary meňze ýa-da diýjek bolarym. İkisi uğur ýüzler üçin ýöne zeytini prosta alyp görüň diýjek. Alan adamlar ýene gaýta alýar şunu. Hawa zeytini hiç sada diýanyň ýokdugyny aýtjak bolarym men size zeytin. Bir mehre deyip qonşymyz var da ha. Şunu qıdım motivat bolan ýani şeýle ýüzüme ýaratdy. Ýüzüňize görä alyň diýanym şo da. Menim alaýylan gördüm ýöne diýen men ýa klubnikany gower ýani. Köp adam hawa ýüzi gurug adamlar şoňany. Prosta hawa barlap görüň aklym 40 manatdan tebiýe sauna pul berýäňiz siz ýüzüňize ýatyrma edýäňiz ýere türkçe şoňany. Tem ýok. Sereden lavanta ýok da aklym. Bere manga. Ana siz hiçsine mora diýanadyr. Manga gowur ýüzler üçin gaterwe, ýumşadyjy we besleýiji bolup gitýär. Odalar nemlendirji. Ondan soň narly we salamdan gowum ýagdaýlaryňyz. Onuň narly we näşler ýala. Narlen jilpesler sıklaştırmasına. Bulan mara hawa ýüzüňize ýygyrt. Bu bir mara näme açjakdyr? Şunu kaýt bolan sıklaştırma ýa. Gözüne ýokzat bolýar ýüzüňizde por. Şolar ýapýanlar aklym. Onam sahran dedip alyp. Kalagen 21 ýaşdan ýokary adamlar ulanmalylar. garramajak bolun. Hawa garramamalyk. Aloy hiç aýtmamyza gerek ýok. Lüboy ýüz. hemme ýüzler üçin we araçlaýjy bolup gitýär. Hawa men aýdýan aklym. Şol 21 ýaşdan ýokary adamlar. Arkaýyn ulanyp bilýärler. Hawa kiçi çağalar aslında bulan hemmesine ulanyp bilýärsiňiz. Sahran dedip alyň şema jaňadan. Biber spiringine şeman ammar ştaýdymy? Şeman. Biber dediňe markada we komerçylara da optimitýan ýok bätini kiçiräk. Hawa. Ulu welaýetlere da başga skladymyz bar. Ne bärsi şey öyle. Bärt şäherçi. Hawa. Öz kiçijek ammar. Ne bärde de Açyk goýdy. taýyny açyk görnüşleri bar. Kese taýyny. Prosta kese taýyny. Ýok bolma seredim. Hiç reklama gerekler. Polkasından düşündüňiz. Polkasından düşünýäňiz. Garady şolar ýaş. Hem aýtjak goýjak wagtlaňmy? Maňa jaňadyň diýne bilin. Tekrar bir şey, 87. Jaňadyň optum gerek bolsa hem şondan gitýär 16 ştukdan zat etýäňiz, alýaňyz bir blok bolýar 16 ştukda. Islenip garyp alýaňyz optum bahadan berýär. Indi öňkiýalyk ulusumada almak tökman däl. Ene şu bir blok bolýarmy? Awa bir blok. Bir blok şulanma. Şonun garyp alyp bilýäňiz. Garba alyp bilýäňiz. Şeýle de alyp bilýäňiz. Dastavka hyzmatymy bu bardyr bugün. Arkaýyn aýmelek tomaşawa aýlap. Nama gaçama? Tekrar 61. Nama aýt agay. Men kim? Tekrar 87. Jaňadan arkaýyn şema. Kamerany ýapdym ama beýle gaýdyň. Slogan barpatmadyň diýip. Biram mara ene sizin garaşyn nemeleriniz yüklüňiz gelipdir. Ene bakdyr size. Ýa-da şunu Türkmenistan'a Hmaga diýilmede bardyr şular. 861 nomerden arkaýyn alyp bilýärler. Hemme görnüşler bardyr. Takımlara gelipdir, hemmesi gelenler. Arada tatanamyz bärigen geldi. Sağın marada da bütün umuman näme boy problema da boldy. Gara gerek zatlaňyz arada da şemin nomuna. Tekrar 87. Ve näme diýse, näme gerek bolsa taşga diýip, gönä şonu bilen uğraşyp berýär. Keredim şu bara. Aýtjana.
Şu 6-7 kısa çene var yani şu kaynaklar. Ulu hava. Razmerler kâr. Öyle tatam oğgat ediyor. Arkaya haberleşip geldim. Oldu sağ olun. Yığmayanlar, qılım bir hem vizalamda son görsem, tövme bağlı qılım. Eline sağlık.